Döwlet! Näme? Döwlet! Aý bir gezek Döwlet diýlende gel-a-da bir! Aý nahar atar otyryn-a. Men işe barýan, ýetişemok, ýük gelipdir. Çagalara gowja seret. Nahar bişirdiňmi? Hawa, atardym. Şu Juma bar-a Juma. Gelamasyn öýe. Görmediğini öýde tapdyryn. Halamandyryn, özüm-de halamok. Çagalar! Häzir dädeňiz iýdirer, içirer, naharyňyzy berer, ýuwundyryp ýatyrar bolýamy? Şu Juma dänişi. Belaň körügi. Salam gelje. Walik, näme? Döwlet çyk çyk goňşy öýdemi? Çyk çyk diýen bolup sen özüňe majmajyk. Gaýrat men bir çyk, ol iki çyk da. Öňüňi çek töwerekde da. Ay bu olýar geldi. Utanan agamaý. Aýaly sen bolsaň Döwlet dädäň häzir yzyny çykyp köseler-de. Aý aňryk äkitsene janly goý. Gulak hallaň ýanynda goý. Bar gulak hallaryňy getirsene näme dur. Ýük kän daşarda barsana çaltlansana. Boşatmaly siz bir birden işden. Heý, ýap gapyny! Oturandyr-da bu-da öýde. Eý, öýdäki. Eý, ýok, daýy Döwlet däde, çarşdan-aý şonuň. Ýuwaş bol. Sen bilenligimi bilse bar-a. Alo? Alo. Döwhan? How. Nirde? Öýde. Çykaňok dämi? Näme etýäň? Waratan kraskalajak bolýan. Öýde bolsa han o gafyň agzynda kaspiýan durandyr surat şoň bilen. Bolýa, bolýa, bolýa. Surat, surata düşdük, bir surat alyş bilen. Surat. Boldy. Öýde kene. Bir çaýla ýüzlük boýlardan dört sany, ajy ýaby 40 ştuk boýlar. Etrege 150 ştuk Kraska, gara deşe 200 ştuk, çalaýyga 80 metre kraska. Boluň, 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 iýiberiň. Nirde? Kim bilen degişýän garaý surat ikisine. Men saňa Ariston diýmedim, ha, hek surat diýdim, Madawa. Heýt, kim bilen gürleşýäniň gerekmi? Gapyrgaňy döwer. Öýde eken, öýde eken. Wiý, çagalar. Näme çörek iýip otyrsyňyz, han dädeňiz? Dädem irdenki eline kraska alyp çykyp gideni. Wah!